Uluk Cemal ay sana ne boldy? Yaram. Ha. Men aydakilerden vermeyeli. Ya svobode. Ay, bolary Uluk Cemal ağlamasana ho, bir zat bolur. Demek öýdäkileň diýen bolsa, bilip diýendir. Demek men sana münasip dälirin öýdäkileň bilýändir şonu. Näme? Gowa Uluk Cemal. Sen almasam başka ýynalaryn. Gowa. Näme? Sen şey meni aksatlyk bilen ýüzlenirjek bolýarmy? Sen men üçin görüşjek dälmi? Ay, ay. Näme görürsün? Men adam gaýtam köpden bäri näde bir gatlaşa kesip borga, näme bahana tap borga diýip gördüm. Gaýtam ha bahana gowully. Onda sen meni söýüň keringde ha? Hay, mani. Biz de söýüň nämişetin o. Soşunum, bak, alym. Bar sene öz ýolun bilen, menem öz ýolum bilen. Taýda görşeli. Yaran, sen ýürüp hiç gelersin, ökünürsin, diýdiňe çöküp ýalbararsın. Ha, men. Ha ol. Uluk Cemal. Hava ne için geldin? Ökünüyen ha? Deme, Uluk Cemal. Ötürüşlere bana geldin mi? Yok. Bolly. Indi sen kutardı. Uluk Cemal, abi şu oğlum bilen kıyıl urşunu, kıyılın bana edemez mi hatta? He, näme? Ay, şunça diýmesek bolmam diýdir aýdyň özüňden bileýmedik aýo. Esem sanyň ýüzüňi bere. Bere aý ben ekip bereýin ha. Senden sapır barmy? Nädip dilin var ya diýmeni? Ýoý, muň diýýän zadyny. Ansap sen özüň dowam diýsene. Aslynda men buýduk bejertmäne berdim-de. Ejemjan begeni dinlip, wagt sen şol gün men öňümden çykmadyk bolsaň, men Ejemjandan taýak iýmezdim. Oo, Rahmanzat. Näl goňdy? Oy, Hudaýa şükür, gowmadyk. Vay, gowy. Nätti. Nätti. Daha setdi. Rahman diýesen bilýäňiz. Han görel. Ya, gel pıllap çıkadıranlar. Bäh, tulama. Daha sedip duraýmany. Döwmet galyp durao. O, aýtma men sana çok gowun var ýa diýip. Ay, bolup dur sakjy bol. Men Ejemjanyr begendireýin bara. Hawa, bezir. Asamly habarlasa. Bolly. Daway. Daway. Ha, Ejemjan. Yaran! Uluk Cemal. Näme işleýän? Ya hiçadam işlemok. Gomga ýydyk Cemal, bagamy aýdyn. Näme ukýan elinde? Çarp bol görköz. Hiçadam okama okamy. Görköz diýen. Ni hobi istat. Oleriň görköz. Bol ýaly. Görköz. Yaran, buýdyk maňamy. Vay, barsyn bulaşdyraýmy diýen. Näme garaşyma towa detsek bolýar gerek. Ay, ýok. Sana. Bak, nerede? Yaran. Ay, Yaran, towa. Koy ver Uluk Cemal. Demik gel. Gara şeýlerek bolu da Uluk Cemal. Senem menden at görme. Senden sapır barmy? Nädip dilin var ya diýmeni? Yo, ýüzük ver gitjek men. Görüň diýen ýüzük berdim. Al. Oy, näp dursaý bol çykatyn Uluk Cemal. Bol men wagtym ýok. Yaran çıkanok. Ona çıkanok çıkar bol. Ona çıkanok. Ha? Ona çıkanok. Ona disitin çıkanok. An çıktı. Ana. Bar Uluk Cemal. Hawol. Gittim ben. Aman diýdim ay. Ey, oğlanlar. Düşün söyleyin o. Gayret edin. Ana oğlan kaçı istedi. Hasan işip durun ben. Uluk Cemal'e men söýüşüpdiň. Kim diye? Hasan. Eyvat bakım ya o incik. Kim näme de boş duruýan ha? Yo, Ulun hep tanar ha. Yok ýaly Uluk Cemal ýok. Uluk Cemal. Hana geliyor Uluk Cemal. Hana Uluk Cemal. Muito só.